Türkmenistan'ın Tenagatçıları ve Telekese Birleşmesi'nin agdaty bolan Altıngap Hocal Jemiyeti'nin önümçülük ustahanasyna Türkiye Devletinden getirilen ýokary öňdürjükli, öňde barjy teknologiýalardan ýokary ustatlyk bilen baş çykaran ýaşlaryň agdabyýetde dähmet çekmekleri netijesinde alyjylaryň ýokary isteklerine eýe bolan döwrewap mebelleri we teknik enjamlar öňdürilýär. Bu kärhananyň tutýan umumy meýdany 2 hektar barabar bolup, ol ýerde dolandyş merkezi, önümçilik ustahanasy şeýle hem çyýmal we taýýar önümler saklaýan ambarlar ýerleşdirilenler. Bu önümçilik kärhanasynda zähmetiň taky gurulmagy, täze, göze gelegli önümleň mukdaryny hem-de hiliniň ýokary bolmagyna oňy täsir etdirýär. Bu ýerde öndürilen önümleň çyýmalynyň aglaby böleginiň öz ýurdumyzda öndürilmegi, haritlaryň ekologiýa taýdan arasy hem-de elýeterli bolmagyna öz täsirini etdirýär. Kärhanada öndürilen ýokary hilli önümler ýaşaýyş jaýlarynyň we edary kärhanalarynyň otagyny bereýän mebelleriniň dürli görnüşlerini ölçüne alýar. Olaryň hili, owudunlygy, rahatlygy hem-de öz bolşy milli öwüşgünligi, bede gaýratynlygy bu önümlere uly sevilýän müşterileň sanyny barkartdyrýar. Altıngapy Hocal Jemiyeti'nin öndürilen ajaýyp mebellerini we hojalyga gerek bolan teknik enjamlary ýylatmada ýetirmek üçin söwda satuw işini önümçilik kärhanasynyň özünde, şeýle hem Aşgabat şäherinde dükanlarda amala aşyrylýar. Kärhana işgärleri tutan ýerli zähmet çekmek bilen hemişe täzeçildiň gözlegde bolmak bolsa maksatly mendiller atarýar. Olaryň bu günlerki zähmet tepkini finlanda bolsa, beýik maksatlaryň murat tapjakdygyna bolan ynam pogtalanýar. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna mehriban watanmyzyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllyk şanly toýunyň giňden bellenjek ýylyna her bir günne ajaýyp zähmet üstünlüklerini betleýän Altıngapy önümçilik kärhananyň agdaby işgärleri ýurdumyza hususy ulgamy berýän ýardym gollawlar üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamy hem-de hormatly prezidentimiz arka daly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.